Mehriban ildeşlerim, gülmekten, değişmekten hiç haçan Allah'can hiç kimi ayrı koymasın. Maksat ildeşimize bir nersan soracak, görelim näl jogap berýär. Maksat ildeşimiz, elindäki suratta bir zat koyulun. Şo senin durmuşun hakkında senden bir näçe soracak, sen jogaplamagyny haýyş etýäris. Eger şu suratdaky zat senin kimin bolup biler? Maňa tanyş adam bolup biler. Nirde peýdasy bolar? İslendik yerde peýdasy bolup biler. Öýüňde ulanýarmy şu zady? Ha olan ya. Dostlaryň ulanýarmy? Men ulansam olaram ulan ya. Ne dedi? Sana başyny zatmy şu, gerekli mi, gereksiz mi? Gereksiz adyň özü ýok. Gerekli ha? Gerekli o. Giýje ýataňda ulanýarmy? Ýok ulanmaýan. Haýsy wagtlar ulanýar? Nasranýam oňa tolan wagtlary. Here I come. Here I come. Sana durmuşda näçe derece gerekli şu zat? Takminen bir 40%, 45%. Şu bolmasa ýaşap bilýärmi? Ýok. Onda näme üçin 40% gerek diýdiň? Hökman ulanmalymy ýa ulanmaly dämi? Hökman ulanmaly. Onda aşda görende näli zat? Kale. O sadekala. Sen haýsy üniversitetde haýsy gur okuyan? Men Bilgi Üniversitetinde hemşireçilik bölümünde okuyan. Bilgi Üniversitetinde okuyan talipler bolsa video like basıp repost etmeni ýatdan çykarmaň. Hemşirelik okuyanlara başarılar dilerim.